Hemen salam oglanlar gyzlar, bugün Ankara'da Türkiýanyň birinji prezidentiniň mawzoleýine geldik görmäne. Hemen bir kiçirek video çeken idim. Ýöne köp ýerine video çekmek bolany. Kendi mysal üçin şuňal gürläp video çekmeli däl ýerleri bar. Ondan soň ýöne wapşe video çekmek bolany. Diňe surat almak bolýan ýeri bar. Muzeýiň içine wapşe birinji, ikinji gatyny diňe zat etmeli. Surat alyp bolýar, başga hissa etmek bolýar. Ýok. Muzeýiň birinji, ikinji gatyna wapşe hissat surata dalmela, video dalmela. Galan gatlaryna diňe surat alsaň bolýar, video alsaň bolany. Şoň üçin köp ýerlerini surat aldym. Bu video goşup goýaran, video alyp şu wagt uza aýlanyp çykamdan soň sebäbi başda video çekip başladym bolýan. Geldi içine gahranalar aýtdy, bärde video çekmek bolanok diýip. Soňra häzir dalşa görürsiňiz. Burlap bolayın başına. Daşa görürsünüz, görün kim görmedik bolsa odan ýerekeni Ankara'dakylar hemmeňiz gelin görün görönüňiz diýen ýerekeni İstanbulda bolsaňyz hem gatdaş däl gelýäňiz, görýäňiz, gelip görönüňiz diýen ýer. Odan bir kıyın zady rugzagy ýol alkalan keler rugzaksyz barýan batareýa şu wagt jügümde ana şo kynrak mikrofon zat karşyşyň kynraken rugzak ýalyny almak bolanyp ýöne käbir alypdyr bilemok menkine alyp galdylar. Bilemok yüzüm alan ne olay basalar yer alqallar benkin käbir rugzakly gezip berer ma ýöne gyzlar oglanlardan gezip beren göremok moş gyzlardan alýan däl bolanmaýarsalar. Soňalyk bärden hem goýja bir suwinirjik alan onam Instagramda paýlar edil şu wagtky edişimizi ala. Приятного просмотра. Neden sen bu yaşta bu? Birinji prezidentleriniň ýahtysy etjem. Ýa-da durma. Adamı kimse bilmiyor falan diyor. Bärgem girip göreli. Bärden hem maka. O birinji jahan urşunak pushkalar ýalňyşmasam. Birinji jahan urşunaky по-любому. Bu da önkü. Bu da poydy. Şoň bolýan wagony etken ýalňyşmasam. O bärde ýakdyr. Wagony bolýan. Ankara'daky oglan gyzlar hökman gelip görün, gelip görmedik bolsaňyz, odan ýerekeni, opşam Türkiýa gelen bolsaňyz, gelip görün diýen ýer. Hakykatdan hem odan ýer, ütköşük zatlar bar. Häzir gidýäs, aýlanýas, görüşdirýäs aňarlarda da. Gata odan o. Kamera beren ok bu odanlygyny. Bu da glavny mawzoley etken ýalňyşmasam. İçine girip görýäs. Bu da Ankara görmedikler için.
askerler. Şu her gelip görünüyor, fikremi de moktum. Doğruyu mu aysam? Şu yer gelerin öydü, fikremi de moktum. Hakikaten. Vapşe başka planlar, başka ideyalar. Yakınaktan. İlk 3 bölümde çekim yapılmamaktadır. Bärde uje video çektiň bolýa, muzeýiň o aptalyna video çekmek bolanok. Bärde çektiň bolýa. O aptaly çekmek bolanok. Karol çarşalar. Korkma lan korkma. Askerler. Ben karavul şanslılar.
Enesin al Sakarya! Mehmet'in karşısında olan teslim ediyorum orduna! Değerliliğinizi artık! Mehmet'in karşısında teslim alıyorum orduna! Askara kaç Malatya! Mehmet'in karşısında teslim ediyorum orduna! Namık yasar yoldan! Mehmet'in karşısında teslim alıyorum orduna! Ben orada! Uzak duruş! Konsolla! Bas! Alın! Sola! Dön! İleri! Bas! Sola! Dön! Bas! Oldu! İkameti var! Buyurun! Bas! Sıkıntı diyor. Benim kardeşim alır. Çocuğun alırsa onu çarparsa benim kardeşim benim kardeşim al yürüyor bak. O da yürür böyle. Bıktım falan yapıyor. Çok tatlı. Ben 1 yaşından falan Alma! Şimdi devam ediyor, bekliyoruz. Hesaplayın! Nereye? Sanabiliriz! Bas! Sağ! Sola! Dön! Dön! Alma! Uygun edin! Bas! Benim de var biliyor musun? Aynı zamanda. Ama kulaklarım O ne mi diyeceğim?